Milli İstihbarat İnstitutu enden welak M2 ýurdun bölünmez bütünligine, konstitusiýon düzgünine, döwletiň müdümligine, garaşsyzlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döredýän ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat işlerini gizlin we açyk göretmek her bir döwlet üçin ören wajyp bir meseledir. Milli İstihbarat Institutu Türkmenistanyň ilkinji döwlet we millet tähwitli howpsuzlygy üçin etmek maksady bilen Milli Howpsuzlyk Şurasynyň ygtyarlygyna döredilen gizlin gollukdyr. Milli İstihbarat Institutunyň milli sözi dünýädäki ähli türkmenleri öz içine almak bilen bilelikde olaryň howpsuzlygyny üçin etmäge gönükdirilendir. İstihbarat sözi İnglisçedäki intelligence sözüniň manysyny doly özüne jemleýär. Institut sözü hem öz gelegine barlyk we gözlew diýmek bolup, ähli türkmen we türki milletleri çuňury öwrenip, ol jemgyýetlere özüne maksus gurulşy sebäpli awanyp biljek howplary öňünden orta çykarmak jogapkärçiligini öz üstüne alýar. Mundan öňki ВЧК, ягni Всероссийская чрезвычайная комиссия по борьбе с контрреволюцией и саботажем при Совнаркоме РСФСР, ГПУ, Государственное политическое управление при НКВД РСФСР, НКВД, Государственное политическое управление при НКВД РСФСР, КГБ, Комитет государственной безопасности СССР, КНБ, Комитет национальной безопасности УМХМ, Milli Howpsuzlyk Ministrligi diýilen uramalaryň bir-birine kronik etaýdan bagy bolup, esasy maksady sistema gulluk etmek we halky gorkasyny tutmak maksady bilen ýola goýulanmagy ähli dünýä mälimdir. Ady geçen şu alty uramanyň atlary başga üýtdeşik bolsa-da manysy we mazmuny birdir we taryhda türkmen jemgyýetiniň ykbalyny galdyran yzy aýrylanyşdyr we ganydyr. Milletimiz bu acı hakikat bilen öňünde soňundy ýüzleşmeli. Ýokarda ady tutulan guramalaryň tersine Milli İstihbarat Institutu ýagny M2 öz barlygyny belletmän milletimize, döwletimize we dünýä türkmenlerine awanja howplary öňünden duýdurmak we gerekli halatlarda öz başlyk kararlar alyp işlerini ýöredip biljekdir. Alyp barjak işleri Türkmenistanyň konstitusiýasyna düýpli baglydyr. Ýöne hukuklary konstitusiýa we Türkmenistanyň kanunlary bilen çeklendirilýän däldir.